Malika. Sen aýt. Hä. Zenan maşgalada iň gowy görýän adyň kim? Leýla. Malika. Öz adyňy reklam etmesene. Ony men Leýla Öz atmy. adymy gaty gowy görýän Malika. Öz adym oruslar aýdanda gowy görýän Malika diýýärler. I maňa Mali diýýärler esasyndan. Maňa Malika diýmeýärler, Mali diýýärler. Ýaramaz taparsyň. Menem saňa Mali diýmän Mali diýsem bolanok. Erkek atdan haýsy ada? Isleýän ýer çykardy bilýändir. Atdan haýsy ada? Erkek atdan eý. Dur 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 aýtjak. Malika bir zat aýtjak ýalňyş düşünme. Ýo ýo aýt aýt. Ýaly dogtorlyk işini. Ýalkap. Erkek adyndan ýalkap. Soň zat bar. Islam, ýalkap, gowy görýän zatlarym. A, umyda, umut, Kim bar, asla, честно слово. Gerek däl-le. Tunja. Ferrari. Jogap ber. Maňa näme üçin sögdüň Ferrari? Arkadaşlar 50 adam Ferrara. Dawa hemmäňiz meň arkamda duruň Ferrara. Ýaňky maňa sögen üçin açyk soraýas. Oý, akyl ol ýurdy. Haýyr. Ýok gürleşemok indi seň bilen Perar. Sen ýazsaňam okajakýan. Indi menem seni görmezden geljek sen meni görmezden gelişiň ýaly. Bolýa. Maňa ýagşy görme Islam. Ýalkap. Şu atlary. Gurpat. Meň adym owadan. Meň adym owadan bolan. Seň adyň Mekan. Mekan onça däl. Eý, Mekan ady owadan at. Ýa-da, onça gowy göremok Mekan. Nu, Mekan. Почти ýagşy. Gara geçip ýazar ki. Çarjawyň nirenden? Özündenmi çarjaw? Umyt, a-a, Umyt, Murat. Murat adyny görme. Artur hoş geldin. Diýip otyryn-a, oň o wagtlaryna geçseň okabile, bärden okabilenok. Sanjar. Intizar. Malike, he. Aleýkum salam. Ýagşy atlar köp. Karaço şon ýaly. Mukam, a-a, Mukam, mm. Dogry ýaly. Ahmet, Ahmet, bela. Men tarapda ýazyp otyrsyň diýen Malika tarap özüne geçseň ýazýar şu wagt okap görüp bilemok. Çok dinli birisin, bir de müziksin. Muziksin. Müziksin okumak peki. Dogry da. Ben iyi biriyim Ahmet gerçekten. Ben benim kalbimde Ýaş ýaş bolup dagam sag bol. Vallahi ben iyi biriyim. Sag bol Taňrykan amjam. İyiyim sen nasılsın Umut? Muhammed Ali. Mm-mm. Adam derkar näme SMS geldi maňa. Maňa adam derkar. Güzel Muhammed. Düşmeseň öýkeler. Menem senden öýkeledim da. Sen maňa ýüzlenem. Men hakda hemme zat bilýäň, men hakda hiç zat bilemok. Senem aýtda. Bizem seni tanaly. Gelýäň bize kömek edýäň. Birimize gyzykdyryp oýundan gatýaň, zat edýäň. Bor maňa näme goýberjek ýa-da maňa näme goýberjek Mardan? Men saňa ýazdym ýaňy. Näme ýazdym? Maňa näme goýberjek? Näme gerek? Näme goýberýäň? Bolýa näme gerek? Bilemok, sorap almaly däl. Ýazdylar. Ýumurtga bor. Hmm, Elimdäkä bak, elimdäki owadan-a. Ýumurtga ugratsaň bolýarmy? Mary gowruň. Ugrat, ondan soň ullakan kotak ugrat. Soň ullakan Kotak bolanda kolbasa bolýar, dogrymy? Ha, o ýerde işte. Haram iýemok. Bir zat aýdaýyn, doňuz iýemok, doňuzly kolbasa iýemok, elim bilen tutamok. Bu zatlar ha on bu bu diýjekler no doňuz diýemok. Men seni goraryn arkaýyn ol. Jogap ber Ahmet ýazanyň düşenok. Men göwnüme degen adamdyr. Seret kaşym şeýtsem. Arkaýyn ýaz. Bu Ahmet kime? Adam saňa hiç ya men ýaz nemetni ýazma diýip duýduryş bersem ýazanok şo kim onda. Arak. Ýo men arak içemok. Diýen dostum bolsa ýazma. Alacam owadan. Ýazsa, Ona o gerek gel maňa adam. Alacam owadanmy? E bize toýda paýlanýar. O goýber-dä 88 sany. Nämeni? Alaja. Niriňe dakça goý diýeli. Eý neme bar? Bizde şu wagt neme moda? Saňa näme gelişer diýsene. Eý täze jaý salynanda biram mal alynanda ullakan soň u neme ullar çykdy. Efire çykaňda boýnuňdan alyp dakjak diýseň çörek ursun uratjak. Ýok, Allah şahidim bolsun. Sen erkek. Dakjak diýseň men ýörite kargo. Şony. Ara içmedi wino içer dogry. Ben kaçtım ben ben iýmänkäm ban iýmänkäm Ewa ne ban iýip sen? Ban iýmeýän ýazan adam. Öpken gitdi ýetmek wallahi bu ena boýnumda gözeňizlere gel otalym efire çykdym ha boýnumda köt alaja sallanyp duran. Çülli beräkis kitam. Aý bolluň. Bol, bolluň-da näçe deşik diýsem. Aý, bolluň de näçe deşik diýsem, düşünmedim. E hä entek şu ejeňki geçenki seriýada gezip ýörsüňmi deşikler? Ýazýalar-a ine. Geçenki seriýa gutardy o seriýa modadan gaçdy indi deşikler eý gutardy deşikler. Ýa-da şu gün gör özüňkini. E dogrudan şoňa wagtymam ýok-aý. E türkmen görsene, sen boşrak taşyma. Her gün ýuwaňokmy nä? Men-ä her gün ýuwunýan eý. Ýuwup oň içine çotga zat sokup bolanok. Tow etdim. Indi ýuwunýan. Çotgalap zat edip ýuwamzok biz. Indi ýuwunýan. Türkmenjik. Agam biderek alada goýma men işsemkä. Şoň üçin özüň gaýrat edip goýber türkmençik. Nämäň gaýrat etsin? Agaý nätdiňä boldy däl dedi. Salam aleýkum aleýkum salam. Aýyp maňa ýyk. Saçlaryň nähili köp. Men gyzlam gysganýa bärde. Meň deşigim bilen işiň bolmasyn sen. Sen öz deşigiňi oňur. E, meňkä ýapykly diňe sýedron deşigim açyk. Boldy öz arkadaşlaryň bilen gürleş olara jogap ber meň Bir gün deşiklerim. ýuwmasaňam nime bolady porsy däl aý siýesene. Özünden bas. Oýda gelip. Ýa-da osursaňam bir kere. Näme edýär? Osur. Osur? Näme? Bir kere osur. Ay, ki köpçülikde uda götem köpçülikde götem utanýar oturanok. Ýekelikde oturylýar. Ýa-da osursaň. Prosta iň soňunda şu wagt ýöne prosta bir kolaşyp ýöne adamyň göwni açylsyn diýip otaýardy. Ýa-da bir sapar osurda ne? Onda bärde poluny indi nimeler oýany ugrady indi. Nimeler gelip nikaçiwler gelip başlady. Ýa-da e, merak ediyorum. Ine bok aýallar bar göt ullakanlar. E, osursa acaba götünden osurak çykýarmyka o? Deşikden çykyp götden çykana kadar biter. Ince saçmalama başlady ýüregim burup başlady. Ýaňa bir kellem agyryp ýüregim burup diýjegini o zadyň. Ýok deşikden çykyp ta uzynlygyna gidýän çok gutaryp galar. Götüň ullakan, normal adam gyzyň ullakan. Sen götüň näle syňňyllaýan oturan wagtyň. On ýaly diýemo. Waý meňki on ýaly, on ýaly ol dä meň seksuallyk daş gör meň götüm. Ýe waý bä ola ullakan bolýada seňki näme seksualna girýär seňki seksualna giren o biraz sekralda Ýok ullakanlar diýýän bara akyp ýatan. Oraya ýük boýy şonda Malikaň okusy gelip başlady aýnan ýa. Indi sen ýazaň okajak geldimi? Sessiz goýbaý sessiz çyk. Soň ýaraşdyk hä bagyşladyk biri-birine. Umyt ussadyk. Ýatdan çykdy. Malika. Birazjyk uzagrak tut ekran nemeden. Uzagrak. Nä, şeýleräk käwagt nä üsgürip zady nemeden wagtyň. Ine öksürdim. Öksürýän ne öksür.